Rim imperatoru Tiberiyin hökümdarlığının 15-nji ýylynda Ponti Pilat Yahudiýanyň häkimi döwründe Herod Jeliläni, onuň dogany Filip Iturea bilen Trachonitis welayatyny, Lisaniasda abilini dolandyrýardy. Hanan bilen Kayafa hem başruhanydy. Şonu Zekariýanyň ogly Yahya Hudaýyň sözü aýan boldy. Ol çölde ýaşaýardy. Yahya Yordan derýasynyň töweregindäki ähli ýerlere aýlanyp, adamlara günäleriniň bagyşlanmagy üçin toba edip, suwa çümdirilmeklerini wagt edýärdi. İşaya Peygamber bu barada öz kitabyna şeýle ýazypdy. Çölle bir ses gıygırýar. Rebbe yol taýynlan. Onuň ýodalaryny düzlän. Ähli dereler doldurlar. Ähli dağ depeler peselliler. Egrem buğram ýollar dogurlanar. Büdür südür ýodalar tekizlener. Şonu ähli insanlar Hudaýyň halas edişini görerler. Bir uly mähelle suwa çümdirilmek üçin Yahyanyň ýanyna geldi. Yahya olara şeýle ýüzlendi. Ey ala höwrenler nesli! Geljek gazapdan gaçyp gutulup biler söýdýäňizmi? Mundan beýlek eden tobaňyza münasip miwe berin. Öz-özüňize biziň atamyz Ibrahimdir diýip aýtmagy hyýalyňyza hem getirmäň. Men size şunu aýdaýyn. Hudaý Ibrahim üçin şu daşlardan hem perzent ýaradyp bilýändir. Ine, palta eýýäm agaçlaryň düýbünde ýatyr. Oňat miwe bermeýän her bir agaç çapylyp, oda taşlanar. Halk ondan, "Eýsem, biz näme etmeli?" diýip sorady. Ol, 2 köýnekli birini köýneksize bersin. Iýmiti bolan hem şonuň ýaly etsin, diýip jogap berdi. Salgytçylar da çümdirilmek üçin onuň ýanyna gelip, "Mugallim, biz näme etmeli?" diýip soradylar. Yahya olara, "Özüňize buyurulandan artyk almaň" diýdi. Onsoň eskerler de, "Biz näme etmeli?" diýip soradylar. Olara, "Hiç kimden zorluk bilen pul almaň, nähak ýere töhmet atmaň, öz hakyňyza qaýyl boluň" diýdi. Halk Mesihe umyt bilen garaşýardy we hemmeler Yahya hakda yüreklerine Yahya şol Mesih bolaýmasyn diýip oýlanýardy. Yahya olara, "Men size suwa çümdirýärin. Emma menden has güýçli biri geler. Men hatda onuň çaragynyň bagyny çözmäge de münasip däldirin. Ol sizi mukaddes ruha hem de oda çümdirer. Onuň harman sowurýan çarşagy elindedir. Ol harman yerini süpürüp, buğdaýy ammaryna üýşürer. Samany bolsa sönmez otda ýakar" diýdi. Ol başga da köp öýt ünnep edip, halka hoş habar wagt edýärdi. Emma baş häkim Herod öz doganynyň aýaly Herodiýa öýlenen üçin we başga da köp erwet işler eden üçin Yahyanyň käýinjine sedewar boldy. Ol Yahyany zynnana salmak bilen öňki eden ähli pislikleriniň üstüne ýene bir pislik goşdy. Ähli halk suwa çümdirilip çykarlandan soň İsa da çümdirilip çykaryldy. Ol Hudaýa doga edýärke gökler açylyp mukaddes ruh kepteri görnüşde onuň üstüne geldi. Gökden, "Sen meniň söwer oglumsyň. Men senden köp razydyrin" diýen owaz geldi.